Biz meýinli garagoz ýollarymyzdan gelen haýyşnama. Köne paraxorlary göwüni ýetmeýän ýaş nesil paraxory biz meýin etrawynyň häkimi Nur Muhammed. Öňkü häkimler jaýlaryň karary üçin 750 000 dolar para alyp 2-3 günüň içinde düzeltip berýän bolsa, ondan Nur Muhammed öňkü häkimler mugd edýän ekenligi, ol 5000 dolar ýaly alyp, ýene de 6-8 aý töwre adamlar kösep burnundan gan getirtýän eken. Her realtorlaryň tanşy bilişi görüp haýyş bilen baranlarynda göz ýer görmeýän tekebbir, hasaby da alman adamlaryň üstünden gülmesini dowam etdi. Goýa Nur Muhammediň güýçli dayanýany barmyş. Bu haramzada ýene de namaz okuýarmyş. Goýa Serdar Berdimuhammedow namaz okuýanlaryň wezipesi ulal diýýärmiş diýip bokunu böwrüne garýan harrap zadar diýdi. İslam dinini öz haram işine ulanýar. Nur Muhammed öň bahtiýarlyk etrapda guruluşyk bölümiň başlygy Didar bilen ýaş nesilleri ösürilin diýen siýasat bilen korrupsiýa bat berip satylmaly däl bolan ýerlerini satyp garry korrupsiýa ýerleri hem ozdurdylar. Bahtiýarlyk etrapynda işlän döwründe bu Nur Muhammed korrupsiýany şol häkimlerden öwrenip häzir bolsa biz meýiniň häkim bolup bir näçe eserlerçe puly halkyň göz ýaşyna garamazdan vampir ýaly halkyň ganyny içýär. Bu häkim original dokumentli şähere gola yer berse 8-12 saat üçin 20 000 dolar töwrewi para arçyny allarıp, emma ondan daşar hem onun arçyny Nur Muhammediň arkasyndan falşiwe dokument edip 5-7 000 dolar alyp güzür edip yer satdy. Falşiwe dokument bilen jaý gurulýandan soň tamala jaý öňden barýaly edip ýene de 60 000 manat pul alyp dokumenti düzeltýärler. Biz meýiniň çaýyndaky magazinlara da yer betir sara käbir halatlarda ýaptyryp halk üçin gelen adam halkyň ganym düşmany bolup çykdy oturuverdi. Häzir çykdy, ýedinamda bir ýol aýrýar. Öz berpidi üçin gelen häkim firmalar goýa öz firmasy kimin öz şahsy remont guruluşy işlerini nalog salanýaly boýuna goýýar. Hem de şäheriň bezegi üçin edilen 10 000 manat çykdyjylary firmalardan 30-40 000 manat öz orunbasaryna çöpledýän eken. İşgärleri işden kovmakda da hiç hile ajaman, ýüzüniň uğruna özün kimdir öýtmän halky kösep, eger birini iş alsa pulu göründen göni özü alman ve öz itlerini alırýar. Ve özünü akça jüýje görkezjek bolup bir pul beren adam barıp göni özünün bir zat talep edýärse de pul almadyk kimin kokka berýär. Öz tanşlary gerse de ziyatka almadyk sıranýaly bolup ýyzyna gaýtarýar. Edil ganymy sistemasy. Eşekden bok ýymany öwrenler. Täze da biz meýin etrawynyň çäýinäki firmalary täze üçin pul çöpledip ber. Bazaryň remonty ýa-da başga kiçik guruluşlar üçin diýip häkimniň şoğundan pul almaly içkedýär. Men näçe barajak hökümet saat ýaly işlemez onu hökümet bolmaz diýip. Hamda döndürdi.